Hemmäňize salam aleykum. Sizi Sevgili TV kanalyna hoş gördük. Ýer näme? Inlis dilini öwrenmäge dowam etýäris. Gelin, bugunky dersimizi geçen derstäki öýüşimizden başlaýaly. Happy, lady, hair, hair, bad, bug. Gelin bu sözlemleri okalyň. Siz başlaýaňyz, soňra biz bilen barlarsyňyz. I save a file. I hide a lime. I made a kite. I go to a bar. I hope to drive home. A happy baby. A kind lady. To stare. A sharp stone. Gelin birlikde okalyň. Hair. A star. To shake. A party. Biz bugün iyi çekimlisi bilen birinci tanışlygymyzy ederiz. Bu çekimliğinin açık boğumda okuluşu elbette sizin yadınızdadır. Bu harp E. sesi bilen okulýar. B. She. Me. Steve. Bu çekimli yapık boğumda nähil okulýar. Biz muny häzir bileriz. Gysga ses, A. Step. Kept. Egg. biz okarız, siz bolsa izimizden gaýtalan. Belt. 10. Melt. Kept. Desk. Belly. Pen. Inni bolsa siz başlan, biz bolsa gaýtalarys. Fed. Bell. Dent. Bend. Left. Levy. Medal. Mess. Mesh. Bu harpların nähili okuluşyny we bu sesin nähili aýdylyşyny siz ýa bilýäňiz. Biz bugün ýene iki harpy öğreneriz. Bu iki harp bilelikde Ç. sesi bilen okulur. Gelin bilelikde okalyň. Bench. Fetch. Lash. Patch. Bash. Ledge. Match.
dash, sketch, egg, Yumurtka, kettle, çaynek, pen, ruçka, bed, kravat. Kadyda bolşýaly eger bu çekimli kalıp urgusuz gelse, onda ol iyi sesi bilen okalýar. Ýöne bolsa käbir ýagdaýlarda bu harpymyz urgusuz gelen ýagdaýynda da ol neutral ses, ýagny diýip okalýar. Ýer näme, bu dersimiz hem öz soňuna ýetip barýar. Adatda bolşýaly inniki ders üçin siz üçin ýene-de öýüş taýýarladyk. Siz bu görýän sözlerinizi transkripsiýa ýazmaly bolarsyňyz. Bizden agzalarymyz üçin ýene bir goşmaça maşk. Siz şu görýän sözleriňizi ingliz diline terjime etmeli bolarsyňyz we muny tesbirlerde bellemeli bolarsyňyz. Birinji, ikinji, üçünji bolup tesbirde bellän agzalarymyz bolsa, biz indiki dersimizde hökmen agzak geçeriz. Şunun bilen bugünkü dersimiz hem tamam boldy. Dersimiz size ýaram bolsa, elbetde kanalymyza agza bolun. Öz pikirlerinizi tesbirlerde galdyryň we like basmagy hem unutmaň. Indiki dersimizde görüşýänçek hoş, sag bolun.